Bismillahirrahmanirrahim. Hamadan we musalliyan amma ba'd bil şiirin unwany telewizyon şumlygy kandir doganlar. Ende geldik televizyonun üstünden televizyon şumlygy kandir doganlar. Çıkmak gerek bul şeytanın astından televizyon günahı kandir doganlar. Alyanın günahı göryanın beter. Kim sebepkar bolsa günahı yeter. Bir rakam rak but bul öyünden göter. Bul butun günahı kandır doğanlar. Televizyon bar öye perişte gelmez. Molla bolmadıklar buldadı bilmez. Ahiretten korkyan hiç nazar kılmaz. Televizyon günahı kandır doğanlar. Dinin düşman bul oyunlan bari. Ömrü zayalamak gümranın kari. Sen musulman bolsan etmermen aray. Televizyon şumlygy kandır doğanlar. Huda yadında yok qarab otirken. Namaz yadında yok ertir yatirken. Hudanın hakkını kaçan bitirken. Televizyon şumlygy kandır doğanlar. Özüňe çolaşdyň bihuda oyna. Oğlanlarına amel tep salarsın goyna. Olan günahsınam alarsın boyna. Televizyon günahı kandır doğanlar. Yüzünde görýanyň dini başgalar. Hak ýolun yetiren galın kaşgalar. Gün bersen senin hem dinin başgalar. Televizyon şumlygy kandır doğanlar. Yüzünde görünse erkek harici. Ayal gıylan bolsa onam görüci. Sen bolarsın haka cevap verici. Televizyon günahı kandır doğanlar. Eger gıydu heley görünse onda. On yanı heley gıyd ayt yok mu sende? Bolsa näçek şolar yanı şermende. Televizyon şumlygy bardır doğanlar. Huda yadında mi görvotir pillen. Neşegün barın bervotir pillen. Ayal gıyd oğlanlan barvotir pillen. Televizyon günahı kandır doğanlar. Awal akşamdan yarım gece görürsün. Şeytanın oyuncağına güvün verirsin. Ertir namaz vakti zordan ya kaçan turarsan. Televizyon şumlygy kandır doğanlar. Awal akşam oturmak oğrulan işi. Yarımdan soň turmak dogrulan işi. Namaz vakti yatmak egrilen işi. Televizyon şumlygy kandır doğanlar. Men açyon, menin sözüme açyon şegrime. Her nersen üstünden aysam qatay dem yok. Betawru bir nasihat her kansa mulayim açyon. Eger men qata aysam, hoylayan ayttık şöyle namaz vakti yatmak egrilen iş diýdik. Namaz vakti yatmak, oklap yatmak egrilen iş diye koyduk. Enes bile näden günahı bar diýşin. Aynen enes bile namazyň wagtynda bir adam ýatsa. Yer titrer, asman gupurdar diýip Allah Taala nale derdi kegirip. Yer eder diýip men ýuwçak, asman eder diýip men üstüne gopçak. Bizden takatymyz ýok diýip kegiral diýip. Men onu sanadym ýok sizlere. Yeňilligini aýdyp berýän, ýene onu agyr görýärsiňiz. Şeriatda mazah yok, Kur'an'da mazah yok, Hudada mazah yok. Sizlerin geçerliğini götürmüyor, dost doğru bulmasanız. Televizyona qarab uğudan qalsan, seher turmaqqin var musulman bolsan, görýän bir hayanı öz, görünýän bir haya özüňni bilsen, televizyon günahı kandır doğanlar. Käpir gurşan muny senin kastyňa, olbet bahtlan güplep kaçmasdyna. Belki çıkmak gerek onun üstüne, buldadyň günahı kandır doğanlar. Senin nefsin takalat ýa şol bir hayalary, şol orqaçylar gör, oyunny gör.
endamını gor gara. Hawa garna emjegna gara. Yüzüne çekketine, bileğine incegna gara ne şaňy tuttur. Emma aklına ýa-manyň günahsy bar. Eşden ýokum olalardan. Günahsyny baryny bilip garabat etdiň nefsiňe çydalman. O nefsiň kellesinden ayak koymaly. O nefsiň damagyndan pyçak koymaly musulman boljak bolsaň. Şo nefsden seni kydynýa deret wajyk. Hem Hudaňyň aldy hem bendeniň aldy. Açmak uçin ayal gıylan yüzlerin. Açma kafir gurşan muni senin kastına. Ya kafir gurşan musulmanlan kastına. Ol bedbahtlan güplep kaçman astına. Belki çıkmak gerek olan üstüne. Buldadın günahsı kendir doğanlar. Açmak uçin ayal gıylan yüzlerin. Hava belki görmek için sulan özlerin. Bir haya etmekte dünya yüzlerin. Televizyon şımlığı kendir doğanlar. Aval televizyon çıkardı, tayp çıkardı, telefon çıkardı. Üstünden mesela hukuk-u beşer kanunum çıkardı. Indi şu naseleri görme, karama, şeriatta haram, şeriatta günah deyip qaytaracak oluversen, şu televizyonda kuğulyonları mengdeyecek olsa, onu mengdetmeyen, ona manak olup ondan qaytarıverecek olsan, mana hukuk-u beşer paymal ettin diye. Mana hukuk-u beşer paymal ettin diye. Nakıda hukuk-u beşeri diye mücadele etmek gerek diye. Hiç kimeyden yok Kur'an'ın paymal edin mücadele etmeli deyip. Haysetten mi razıyla işlemi yok mu? Benim ömrüm razıyla ötük geliyor. Hiçbir işlemi yok mu razıyla hala için? Haberdaydan bolsa, hawa naqad huquq beşere hawa ona cezai amana yetirni ve gundaki. Emma naqad Kur'an cezai amana yetirni atýany görüm yok. Naqad şeriaty ona mücadele etmeli diýip aýdan işlem yok men. Hawa açmak uçin ayal gıylan yüzlerin. Belki görmek uçin sulan özlerin. Bir haya etmekte dünya yüzlerin. Televizyon şımlığı kendir doğanlar. Öyünde butu bolsa perişte gelmez. Nadanlar cahiller buldadı bilmez. Hacılar soplar haktan yolmaz. Buldadın günahsı kendir doğanlar. Mana şun men sizler moradan sorasan soramasan özüme aytyp bereyin. Öyünde but bolsa perişte gelmez. Bir naw but perestlige meňde şunuň özi. Ýöne but diýip aýtjaklar bir naw bir but perestlige şunuň özi meňde aketýär. Müşabi şol, şoňa adajak. Diwaryň töründe üstün birak goýsaň jaýnamaz bile ýa-ýene bir näse bile, soň çaý içip bile ýüňe gelen plan hem akşam şoňa alyp garap otursaň. Şo zat bolmasa seniň günüň geçmese. Şo zat bolmasa seniň saatyň teg wagtyň hoş bolmasa, şoňa gün merseň bir naw but perestlige bolýar. Perişten gelmeyecek ama der hakikat rahmet perişteti gelmiyor. Bir gün Hazreti Cebrail aleyhissalatu vesselam peygamberimizin üyüne taşlardan kıygırıp durdu diyor. Ha gelip bir doğanım Hazreti Cebrail nasip şakaten kıygırıp duruyorsun mu diyende Hazreti Cebrail ya Resulullah üyünde eks var, üyünde suret var, men bar bilem yok deyip şöyle cevap verdi diyor. Son mun maydala oturmayın. Allah tekelam son sul televizyon bar, üye televizyon görülüyor üye badırdap dursa yüzünde canlar böküşüp ol ama perişte rahmet perişte gelmiyor. Ama azap perişte her dakikada gelbiliyor gelendim bile. Ol hiç näsenge bentar korku yok onda. Ol näme için? Azap için, gazap için gahar edip geliyor. Zalim geçiyor. Nabutlayacak için, berbatlayacak için geliyor. O hiç zaten korkmuyor. Ama rahmet periştesi dua ve istiğfar için geliyor. Ol on yanarsa üç narsa bariye gelmiyor. Küçük televizyon ve diramada egis suret bariye. Çok suret kitapta aytıyor. Kıyamet günde Allah Teala'nın in azabının şeritrağı, azabının qatrağı musawwira bor. O ey kurşiyana bol, ek kasara bol diye. Ve yine de küçük diye mağladı. Mana edip bereyin. Hava 3 cihetten küçük saklamak dürüst. 3 vecden. Hava biraha maldar bolsaň, malyň gorsaň möjükden. Bira mülkdar bolsaň, ekinden gorsaň doňuzdan. Hava bira masaň mergen bolsaň, awawlasaň, oňa biler taýyr diýär. Ana şol 3 vejde küçük saklamak dürüst bolmasa küçük bar ya, hava perişte gelmiyor diye egis bar ya, televizyon bar ya. Soň bu näseri çykarmaly bolýar. Ana bir hatar gepin jogap boldy. Üýüňde but bolsa perişte gelmedin ki boldy. Nadanlar, jahiller bul näde bilmez. Ana olana bilmeýän zat almaly adam bilmeýär. Ananda hacılar sowaplar hava hakdan ýolma diýdik. Hacılar sowaplarym şoňa garap oturýar, aksakal ýaş 40-dan 30-dan ötüp ketip bay bolup hajaga bolup oturan sowap bolan Ramadan adam neşetini oturýar, şoňa günde baş olaňam ýok däldi. Öte belki bari yerlere barsan, haytlara hayt utlar barsan,
taşangusu dolu imiş. Hawa çay kasalara, çay kuyulara intizar, termizler dolu. Tertekleşi televizyonu kaydan qaraw tirler. Men diyen indi men diyen te şol gışlan yaşlıları men diyen keteken bayların sofuların şol. Hawa qariba men şon yana olam elgel fakir olam bekar gelecekte olam baydan o sof hacdan beter bolacak ola hani. Oňaş elgel men ýörüş ýak şonunda bizler yana bir kaşşagynda elmide gelata bizler halkdan beter bolacak da. Ana soň şoňa çöplerin eşikden Hazret Ali girip gelse misal şunu etýän. Bu Hazret Ali'nin Ebu Bekir Siddik Hazret Ömer ya Peygamberimiň öýde bir suret hali içerden girip suret hali girip gelse. Bul döwre näme durus diýip sorasa. Bul ýurt nere bul? Munda İslamyň nişanasy ýok. Musulmançylygyň munda alamaty ýok. Nä taýpa diýip soranda ýüzüňe garap. Elinde de sanýyň bir ötkür kılıç bolsa. Hawa, doýdagam tepsilap haram gelip duran bolsa bolup duran işe bolsa. Ol kaýsy taýpa bul, näme taýpa bul, ogam täjik mi, hazara özbek mi? Hawa, arab mi, ajam mi bul näme diýse? Türkmen diýersiň. Hawa, anda musulmançylygyň näme milletiň näme diýende? Musulman İslam diýersiň, men musulman diýip aýdarsyň. Onda sen peýgamberiň kim diýse Muhammedim diýersiň. Diniň näme İslam, Muhammediň näme Muhammed, peýgamberiň kim diýse Muhammed. Hudaň kim diýse Allah adam diýersiň. Şewada ikilen sefer soramak ikilen çapman goýmýar ol. Muhammediň ummety şöwetmelimi? Muhammed peýgamber hawa telewizion görüpdimi? Muhammed peýgamber hele ýagyda garapdymy? Hele ýagyda oynadypdym diýip töründe diýip. Näme ýalan söylüyorsun diýip. Näme musulmançylyk däwat etýärsiň? Näme ummatlyk däwat etýärsiň? Näme bendelik däwat etýärsiň diýip boýnuň şebat çap taşlama goýmýar. O şabadan bir gelýär. Sen fikir etmeli bir. Musulman men diýip musulmançylyk dini masgar etmeli däl, imany masgar etmeli däl hatdan. Eger oğlu denemezsen aýynda işmerek bolsaň, eşdeniň tövbe etmeli, istiğfar etmeli, ağlamaly, eňremeli. Öýüňde buty bolsa perişte gelmez, nadanlar jahiller bul zady bilmez. Hacılar soflar hakdan ýolmaz, bul zadyň günahsy kendir doganlar. Kompüter bilen neýlese çalan, kiftiňde perişte kan eder nalan, ettirme imanyň şeytana talan. Hawa bul zadyň günahsy kendir doganlar. Şu kompüter eliň alyp çalan etdiňmi? Kiftiňdäki bir sowap günahdan perişte bar mümkin neme diýer ona? Mun neme diýer? Hawa. Näme diýer? Kiramul katibin diýer perişte. Sen näme amal diýer? Takipdäki sowabyňy, kiftiňdäki günahny. Ol titreş agla bermezsen. Yarp etmezsen bütün işini. Şu kompüter eliň alyp çalan etjek bolberdiňmi? Ana olarsan, helak boldy bilebersen. Olar yarp etmiş bilmeýärsiň. Her dakikasyny ötüp duran her bir saniýesini ýazjak bolsa. Osan ettirme şeytan imany şeytanyň ettirme imanyň şeytana talan diýdik iýnene. Osan şu bilen kalbyňdan imanyň şeytan talap oturşur. Kalbyň hem osan ýadan kalbyňdan kul ýasan. Şeytan kalp ýyny talan etýärsiň. Bir ogry gelip ýyny näse naksadat kalam şunda. Ummat bahadat nakder. Bilden kalmada ummat bahadat iman ol. Şonu şeytan aldyrmaly däl-de. İslamyň düşmanyň öýüňe getirme. Käpirleň ýüzlerine garap oturma. Eger imanyň bar aklyň ýitirme. Bir günlük ömrüňi zaya ötürme. Jowan ömrüm ötmez diýem oturma. Bul zadyň şumlygy kendir doganlar. Jowanyňa muňa magrur bolma, aldanma muňa. Hana tababyňdan habar al. Nire gitdi? Sen mene misňan zat, emma hemmeň ahiretde ýekbe-ýek jogap etmeli. Özüňkine baýaka, belki güzeranyň içindekilerem jogap bermeli edin işleňe. Sebäp bolan zatlaňa. Munda görýän zat, munda görünýän zat şeriýata çeppe. Menem gara gördüm bir näçe deppe. Kabul etmedi iman bar bolsa heppe. Bul zadyň betlige kendir doganlar. Käşke millet başı perhizkar bolsa, Kur'anyň manysyny tefsir hadisi bilse, telewizionda diniň talimin goýsa, bul zadyň şumlygy kendir doganlar. Käşke millet başı bir perhizkar, bir takwa adam, inayat adam bolsa, musulman adam da, Huda ters bolsa. Hawa Kur'anyň hem hadisiň hem hemmesiniň manysyny bilse. Hawa akidany, amali, ahlaki
dini ilim bilen islah eden bolsa.